Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow dikuçordy, paýtagtymyzy hemme tarap bilen ösdürmek boýunça alınıp barylýan işler Ak Mermerli Aşgabatyň durmuş ykdysadyny ösdürilişi we yurdumyzyň baş şäheriniň durmuş düzümini toplumynyň esasy döwrüwaplaşdyrmagy gönükdirilen taslamalar bilen tanışdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz dikuçordy. Paýtagtymyzda alınıp barýan gurulşyk işleriniň depkinlerini, şäheri durmuş ykdysadyny ösdürmäge gönükdirilen giň göçerli özgörtmeleriň durmuşa geçirilişini, şeýlegem ýurdumyzyň baş şäheriniň ekologiýa ýagdaýyny hasy gowlandyrmak boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň işler synlady. Hormatly prezidentimiziň dikuçory ilki bilen Niýazawadynaky Bejeriş maslahat ders merkezine tarap ugraldy. Ýazyrky döwürde arkadagy serdarymyzyň taşygyna laýyklykda paýtagtymyzyň dürli künjeklerine ýerleşýän durmuş maksatly binalaryň döwrüwaplaşdyrylmagyna, olaryň ýazyrky döwrüň tarapyna laýyk derejede injamlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Soňra döwlet başlarymyzyň dikuçory paýtagtymyzyň günorta künjegine saglyk goraşygyna degişli ýazyrky zaman binalar toplamynyň we saglyk merkezleriniň ýerleşýän ýerine tarap ugraldy. Bu ýerde ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministrligine degişli saglyk merkezleriniň toplum ýerleşýär. Täzeçil häýeti eýe bolan giň göçerli taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi we saglyk goraşlygyna degişli merkezleriň ýerleşdirilmegine toplumlaryň we oýlançykly ýetatda çemeleşilmegi netijesinde bu ýerde insan saglygynyň goragyny durýan ýazyrky zaman binalar toplumy kemale geldi. Munyň özi ýurdumyzyň baş baýlygy hökümine aglan edilen adamlaryň saglygy barada kaladanyň döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň birine öwürlendigini görkezýär. Ýazyrky döwürde bu ýerde ýazyrky zamanyň ýokary görkezijine laýyk derejede enjamlaşdyrylan halkara saglyk merkezleri herek edip, olarda saglyk goraýyşyň ýokary derejeli lukmançylyk hyzmatlary güdürlenýär. Döwlet başlarymyzy bu ýerde häzirki zamanyň ýokary görkezijine laýyk derejede enjamlaşdyrylan neurologiýa hemde endokrinologiýa we hirurgiýa halkara merkezleriniň ýanyna ýazyrky zaman lukmançylyk merkezleriniň üstüne getirjek 160 orunlyk halkara pediatriýa merkeziniň gurulmagy teklip edilýän çäklerini synlady. Hormatly prezidentimiň dikuçory soňra paýtagtymyzyň günorta künjegindäki ajaýyp ýerleriň birine ýerleşýän Magtymul Pragynyň medeni selgek toplamynyň üstüne öwrüm etdi. Döwlet başlarymyz guşuçary belentlikden bir ýerde ýaýlandyrylan giň göçerli gurulşyk işlerini, dagy tekleriň awadanlaşdyrylyşyny we döwletliň tokoý dowlaklarynyň aýratynlyklaryny synlady. Ýöňde barjy tehnologiýalary işin ulanmak hemde olaryň uzak möhletli geljege niýetlenilmegi, sazlaşyklyk we oňoýlulyk, adamlaryň awadan durmuşy, dünýäjülikli wehmet çekmegi hemde din jalmak üçin ähli şertler döretmek meselleri şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýet eder. Arkadagy serdarymyz uçuşy dowam edip, paýtagtymyzyň ýazyrky zaman işgürlük merkeziniň kemale gelýän ýerindäki deskalaryň üýe bolşy aýratynlyklaryny synlady. Bu ýerde soňky ýyllarda gurulan dürli maksatly binalar, ozal bar bolan deskalar, şol sanyna üýe bolşy binagarlyk aýratynlygy bolan döwletler köçküniň binalar toplamy bilen bir bitegi sazlaşygy emele getirýär. Ýergelen aýtsak, ýazyrky döwürde hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda döwletler köçküniň binalarynyň durkuny täzelemek, olary döwlet döwrüwaplaşdyrmak boýunça ýaýlandyrylan işler baty depkinlerde dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde Ak Mermerli paýtagtymyzyň ýokary ekologiýa derejesiniň üstüne edilmegine gönükdirilen toplumlaryň işleriň oňyn netije berýänligini aňladýan tokoý dowlaklary bir ýerleriniň tebigatyna gözellik berýär. Munyň özi gönnen göni arkadagy serdarymyzyň başlangyjy we tapşyrygy boýunça giň göçerli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine toplumlaryň esasy çemeleşilýänliginiň aýdyn beýany bolup durýar. Döwlet başlarymyz Aşgabatda ýaýlandyrylan özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini synlap, şäheriň merkezi künjeginde gurulşygy baty depkinlerde alınıp barýan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky döwlet gurulugy akademiýasynyň binasynyň gurulşygynyň barşyny synlady. Onda döwlet duranyş ulgam üçin taýýarlanýan hünärmenleriň döwrewap bilim almaklary üçin oňoýly şertleriň döretilmegine, ýöňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns berilýär. Ýergeleni aýtsak, paýtagtymyzyň saglyk goraşlygymynyň häzirki zaman merkezleriniň gurulan ýeriniň çägine bugra degişli ýene-de bir täze saglyk merkeziniň gurulşygy baty depkinlerde dowam edýär. Döwlet başlarymyz guşuçary belentlikden şäheriň bu künjegine bina edilýän 400 orunlyk halkara tagaldyş dikeldiş merkeziniň gurulşygyny ýerine getirilýän işler synlady. Şeýlekem hormatly prezidentimiziň dikuçory paýtagtymyzda täze döredilen Daşkent din jar selgäkiniň ýokarsynyň öwrüm etdi.
paýtagtymyzyň ilaty we onuň mihmanlary üçin ýolbolşy binagarlyk sowgadyna öwürjek bir toplumda adamlaryň amatly din jalmagy we wagtlaryny gyzykly geçirmekler üçin ähli wirus şertleriň döredilmegine mühim ähmet berilýär. Paýtagtymyzda Daşkent din jar seriýakynyň peýda bolmagy, ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlarynyň işleňleşdirilýändiginiň, aýratynda türkmen özü gatnaşyklarynyň hil taýdan tez derejä çykarylýanynyň we onuň täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanynyň aýdyň beýanydyr. Arkadagy serdarymyz paýtagtymyzyň häzirki zaman işgürlük we durmuş düzüminiň kemale gelýän ýeri bolan Demirgazyk künjegindäki Desgalar toplumynyň tiýinledi. Bu ýerde Garagum mihmanhanasy hemde beýleki dürli maksatly Desgalar bir bitegi binagarlyk sazlaşygyny emele getirýär. Şeýleken bir ýerde häzirki zaman binagarlyk taraplaryna laýyk gelýän iri sowda merkeziniň gurulşygy baty depkinlerde dowam edýär. Onu şäher ýylatyna we onuň mihmanlaryna sowdanyň ýokary medeniýetini hödürlemek, ugurdaş hyzmatlary ýola goýmak, şeýleken merkezde çağırar üçin oýun güýmençi toplumlaryny döretmek meýilleşdirilýär. Munyň özi ugurdaş düzümleriň gurulşygyna bildirilýän talaplary doly laýyk derejede alınıp barlýanyny görkezýär. Soňky ýyllarda halkara ähmiýetli forumlaryň, festiwallaryň geçirilýän merkezi hökümine karar edilen Aşgabatda häzirki zaman işgürlük düzümleriniň we mihmanhana toplumlarynyň gurulşygyna zerur üns berilýär. Munyň özi Aziýanyň merjen şeker gadaplanýan paýtagtymynyň derejesine doly laýyk gelýär. Şol bir wagtyň özünde paýtagtymyzda ýerine getirilýän gurulşyk işleriniň toplumlaryň esasy alınıp barylmagy bu ýerde mihmanhana bilen bir hatarda ugurdaş düzümleriň döredilmegi şertlendirdi. Şeýillikde şäheriň bu künjeginde alınıp barýan işler himme taraplaryň esasy netijeli dowam edýär. Häzirki döwürde Magtymly şaýylyň orunyna durmuş maksatly mühim binalaryň gurulşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Uçuşyň dowamyna arkadagy serdarymyz bir ýerde gurulýan halkara fiziologiýa ilmi klinika merkeziniň gurulşygyna alınıp barýan işleriň depkinlerini synlady. Şäheriň merkezi böleginde gurulşyga alınıp barýan taglyk goraşlaryna degişli toplumlarda ýerine getirilýän işleriň gerimi hemde depkini döwrüň taraplaryna doly laýyk gelýär. Bu bolsa gurulşyklaryň belirlenen möhletde tamamlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Şol bir wagtyň özünde merkeziň enjamlaşdyrylmagyna ýören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasy çemeleşilmelidir. Soňra döwlet başçylarynyň dikişleri paýtagtymyzyň Magtymly şaýylyň orunyna gurulýan sowda merkeziniň gurulşygynyň alınıp barýan ýeriniň üstünden ögrüm etdi. Munyň özi ýurdumyzda durmuş ugurly desgalaryň gurulşygyna ägir tuly üns berilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Sowda merkezinde hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda häzirki zamanyň taraplaryna laýyk gelýän ähli zerur mümkinçilikleriň döredilmegi mühim wezipe höküminde kepitlenildi. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günorta künjegine tarap ugraldy. Döwlet başçylarymyz guşuçar belentlikden bu künjekde alınıp barýan işleri, feýilgäkleri we göýek dowlaklary edilýän iýdegi işlerini hemde döwrewap binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşyny synlady. Arkadagy serdarymyz uçuşyny dowam edip, paýtagtymyzyň ajaýyp künjekleriniň birinde döwrewap ýaşaýyş toplumynyň emele gelen we dürli maksatly binalaryň gurulşyklarynyň baty depkinler bilen dowam edýän ýeri bolan Parahat ýaşaýyş toplumlaryna ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Bu ýerde ähli amatlykları özüne jemleýän döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygyna mühim ähmiýet berilýänini görkezýär. Öýdüşiň belentliklerini tarap anamly gadam ýan paýtagtymyzyň durnukly öýdüşiniň we özgertmeler maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň nişany bilen giňmeçerli gurulşyk işleri ak mermerli Aşgabatyň häzirki zaman keşfine eý bolmagyny we onuň ýaşaýyş üçin ähli amatlyklary özüne jemleýän şäher hökümine derejesini puhtalandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günmatar künjegine tarap ugraldy. Arkadagy serdarymyz guşuçar belentlikden bizimiň etrawynyň çäginde gurulan dürli maksatly binalary, häzirki zaman taraplaryna laýyklykda gurulan ýaşaýyş çaý toplumlaryny synlady. Bu görnüşler ýurdumyzyň baş şekerini alınıp barýan işleriň, gurulşyklaryň himme taraplaryna esasy ýola goýulanyny görkezýär. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman taraplaryna laýyk gelýän bir binalaryň gurulşygyna almyň ýokary gadananlary öýsen tejribeler utgaşdyrly. Munyň özi hormatly prezidentimiziň taşygy esasynda alınıp barýan gurulşyk işleriniň häzirki zamanyň öýsen talaplaryna doly laýyk gelmegini üpçün edýär. Ak mermerli Aşgabatyň günmatar tarapynda gurulan ýaşaýyş toplumlary, aýratynda gurtly we köşi ýaşaýyş toplumlarynyň çägine
ekli amatlıkları özüne jemleýän ýaşaýyş çaýlary bilen bir katarda durmuş ulgamna degişli uğurdaş tesgalaryň bina edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Goşu çöre belentlikden bu künjekde ýaýlandyrylan gurulşyk işleriniň gerimi hassa aýdyn görünýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ekli künjeklerine we paýtagtymyzda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpsünedilmegi ornuny zerur tagallar edilýär. Ekli meýilleşdirilen gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpsünetmek, gurulşyklary belirlenen möhletlerde tamamlamak meseleleri iýdigderli güdükçülükde saklanýar. Sonra hormatly prezidentimiz uçuşy tamamlap, paýtagtymyzyň Arçavil çaý ýolunyň we Andalip köçesiniň çatyrygyna ýerleşýän köp dolukly awtomobil köprüsiniň ýanyna Aşgabatyň sazyşyky öýtüşini öz içine alýan we gurulşygy meýilleşdirilen dürli maksatly binalaryň ýerleşik ýerlerine bagşlanýan şekil tassamlar bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz paýtagtymyzyň bu künjegine ýerleşýän köprüýiniň öz bolşy aýratynlyklaryny, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny, köprüýiniň bedik daşlar bilen ýerine getirilen şekillerini synlady. Bu ýerde düredilen göýek doluklar we ışıklanış ulgonlar ýol ulak düzümine degişli desganyň öz bolşy bedik aýratynlyklary bilen bir bitigi sazyşygy emele getirýär. Aşgabat ýötüşiň täze binetliklerini tarap bedik wady bilen anamly gadam urýar. Paýtagtymyzda amala aşyrlayan şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynda innowasion we sanly tehnologiýalar işin gulanýar. Bolsa ýurdumyzyň bolşy ýaly paýtagtymyzyň durmuş ykdysat taýdan okgunly üsýanyny görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilen giýinmeçili tassamalar paýtagtymyzyň halkary ähmiýetli işewur duşuklaryň we dürli çäreleriň geçirilen merkezi hökümindäki derejesini pugtalandyrýar. İlki bilen bir ýerde görkezilýän tassamalaryň aýratynlyklary, şäheriň çäklerine gurulmagy meýilleşdirilen binalar barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň ulal beren taşyklana laýyklykda paýtagtymyzyň çäklerine ýerleşýän awtomobil köpürleri, olaryň aýratynlyklary, şeýlekem köpürleriň ýerasty bedik işleriniň görnüşleri we urduş tesgalary döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Görkezilýän tassamalaryň ataryna paýtagtymyzyň günorta künjegine ýerleşýän baş baýdak meýdançasy, onuň durkuny täzelemek boýunça teklip edilýän meýillamalar, bidisganyň ýanyşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak we onuň çägini giňeltmek boýunça bir näçe şekil tassamalary we çylgylar bar. Şeýlekem paýtagtymyzyň günorta künjegine Köpetdaň etegindäki öz bolşy belentlikde gurulan Magtymly Pragynyň ýadygarlygyny alınıp barlayan awadanlaşdyryş işleri bu arada döwlet başçylygymyzyň ulal beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hem hatabat berildi. Bellençiýäli ýadygarlygyň gurulşygyna we onuň awadanlaşdyryş işlerine ýazyrky zaman gurulşyk terişleri ýokary hilli mermer daşlary netijeli ulanýar. Ýazyrky döwürde sazyşykly öýtüş ýoluny düşen paýtagtymyzda dürli maksatly desgalaryň gurulşygyna mühim ähmiýet berilýär. Şunda şäheriň ekologiýa ýagdaýyny saklamak mühim talap höküminde kepitlenildi. Vice-premier hatabatyň başyna Aşgabatyň bitirip Türkmenistan çaý ýolunyň Günmatar tarapyndan gurulmagy meýilleşdirilen feilgähiň ýerleşik ýerleriniň çylgylary we teklip edilýän desgalaryň görnüşleri barada maglumat berdi. Bellençiýäli feilgäh toplumyny ula adamlaryň we çağlaryň wagtlaryny şadýan hemde gyzykly geçirmekler üçin ähli ýerü şertler dörediler. Onu çağlar we yetkinjekler çeperçilik merkezi, yapık görünüşli elektron oyunlar binasy, attraksionlar dolagy, çaýxanalar we restoranlar kerek eder. Şol wagtyň özünde bir ýerde çağlar üçin ýetlenilen dürli oyun merkezleri, meýdançalar, velosiped ýodalary bolar. Feilgähiň tuğçu durumlary onuň desgalary bilen bir bitigi sazyşygy emele getirer. Täze feilgäh Türkmenistanyň Bagtyar çağlygyň ýurt hökümindäki derejesini berkidip, ol maşgala bolup din jalmagy halaýanlaryň tüýgüli künjegine urlar. Paýtagtymyzyň Gurban Sultan Azy şaý ýolunyň ornuny ýazyrky zaman desgalarynyň we durmuş maksatly binalaryň gurulşygy meýilleşdirilýär. Hatabatyň başynda bir ýerde gurulmagy gödüň ötülýän ýazyrky zaman ýaşaýyş çaýlarynyň we beýleki urduş desgalaryň şekil tassamalary, olaryň ýerleşdirijek ýerleriniň çylgylary görkezildi. Bir ýerde 9 gatly ýaşaýyş çaýlarynyň jemi 18-si, 2 gatly dükanlaryň 2-si, 720 orunluk mektep, 320 orunluk çağlar bagy, awtodrorgalar, sport meýdançalary bina ediler. Munyň özi paýtagtymda toplumlaryň ösdürmegiň we şäherçilik maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrylýanynyň nowatdaky beýanly urlar. Şeýlekem gurtly ýaşaýyş toplumy Gurban Sultan Azy şaý ýolunyň uğru bilen Günmatarlygyna tarap uzalyp gider.
şol bir wagtyň özünde Aşgabat şeheriniň çäginde ýerleşýän agaç gurnuglarynyň ibaret bolan ýaşaýyş jaýlarynyň ornuny täze häzirki zaman ýokary amatlyg bolan ýaşaýyş jaýlaryny gurmak meýilleşdirilýär. Bu ýerde döwlet başçylygynyň garamagyna paýtagtymyzyň Mäet Köýtäýew köçesiniň ornuny gurulmagy teklip edilýän ýaşaýyş jaýlarynyň şekil taslamalary görkezildi. Mundan başga da ýurdumyzyň baş şeheriniň çäginde ýerasty suwlaryň derejesini peteltmek hemde lagym we ýagyn suwlaryny aktarjy ýerasty wekeş ulgamlarynyň taslamalary barada gurrun berildi. Hormat prezidentime de görkezilen taslamalar bilen tanışyp, olaryň häzirki döwrüň ruhyny we ak mermerli paýtagtymyzyň okgunly özüşine kybap gelmelidigine ünsçekdi. Şunda gurulýan dürli maksatly deskalar şeheriň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sadaşygy emele getirmelidir. Olarda ýokary hil derejesiniň üpse edilmegi we binalaryň uzak möhletden geljegi nazarlamagy möhüm talap bolup durýar. Döwlet başçylygymyz bu barada aýtmak bilen ähli gurulýan deskalaryň bedek aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu gurda degişi ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepezew paýtagtymyzda gurulmagy meýilleşdirilýän taglyk goruşlygyna degişli deskalar toplamlary barada hasabat berdi. Bilinçýäli paýtagtymyzda Aşgabat şeherinde halkara pediatriýa merkeziniň gurulşygy meýilleşdirilýär. Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň düzüminde guruljak 160 orunluk bir merkezde ýokary hilli we dünýä ünlerine dolu laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlary ýola goýular. Şeýlekem paýtagtymyzyň köýüşi ýaşaýyş toplamyna gurulmagy meýilleşdirilýän stomatologiýa merkezi barada hasabat berildi. Merkezde agyl boşlugynyň keselleriniň öňüni almak, ýerki döwürde anyklamak we bejergi işlerini geçirmek hyzmatlary ýola goýular. Vice-premier Aşgabatda gurulmagy meýilleşdirilýän 500 orunluk halkara onkologiýa ilmi kliniki merkezini çoğunly ýaşaýyş toplamynyň çäginde ýerleşdirmegiň güdüňni tutulýanyny barada hasabat berdi. Bilinçýäli bir merkeziň gurulşy boýunça aglan edilen halkara bäsişiniň jemleri ýakyn wagtda jemlenler we ýeňiji kesgitlener. Hormat prezidentime de soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerinde hemde ak mermerli Aşgabatda üýe bolşy şäher gurşawynyň döredilýänini, bu gurda degişli taslamalaryň durumça geçirilýänini bellep, onuň çäklerine saglyk goruşlygyna degişli taslamalaryň üstünlikli durumça geçirilýänini aýtdy. Şunda saglyk goruşlygyna degişli deskalaryň gurulşyklarynyň taslamalary taýýarlananda häzirki zamanyň üýtün tejribesinden ugralynmalylar we gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpse edilmegine, merkezleriň häzirki zaman görkezlerine laýyk derejede injamlaşdyrylmagyna möhüm üns berilmelidir diýip döwlet başçylygymyz belledi. We bu gurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli çözülmegi ornuny ähli taraplaryň tagalla edilmeligini aýdyp degişli görkezmeler berdi. Arkadagy serdarymyz ýurdumyzyň saglyk goruşlygyny ýylaty edilýän hyzmatlaryň ýokary hil derejesine çykmagyna möhüm ähmiýeti bolan halkara pediatriýa merkeziniň we stomatologiýa merkeziniň binalaryny gurmak boýunça halkara bäsişigini iglan etmegi taşyrdy. Şeýlekem hormat prezidentimiz Niýazowadynaky Bejerş maslahat beriş merkeziniň täze döwrewap binalar toplamyny gurmagy hemde Murat Garriewadynaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň ýeneniň we çağanyň tagryny goraş okuw ilmi merkeziniň täze döwrewap binalar toplamyny gurmak boýunça işleri öwrenmegi we degişli teklipleri taýýarlamagy taşyrdy. Bu merkezler gelecekte Murat Garriewadynaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň binýadyna bolup, olarda kafedralary ýerleşdirmek, taliplere bilim bermek we lukmanlaryň diplomdan soňky kämilleşdiriş okuwlaryny guramak, tejribe okuwlaryny geçirmek meýilleşdirilýär. Bu ýerde adamlaryň taglyny goramak boýunça ýokary netijeli lukmançylyk hyzmatlary ýola goýular. Döwlet başçylygynyň belleşýäli bu gurda alınıp bolýan işleriň ähli tapgyrlary bir gözegçilikde saklanmalylar. Dünýäniň owadan hemde ýaşamak üçin has amatly şeherleriniň bir ýökümindäki orny barka pugtulanyrýan paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýan we halkymyzyň durmuş derejesiniň hasy gowlanmagyna möhüm ähmiýeti bolan binalaryň gurulşygyna ýokary hilli gurulşyk ferişleriniň ulanmagy, işleriň täsir tehnologiýa taýyna ýola goýulmagy möhüm talap bolup durýar. Tebiği we şeher gurşawynyň taýdaşyk goşmagy, ýaşyl dolaklaryň döredilmegi, paýtagtymyzyň ekologiýa awadançylygyny, adamlaryň ýaşamagy, oňoýly din jarmak üçin dirus şertleriň döredilmegi bilen bir gatarda taryhda üçmejek ýyl goýan şahsiýetleri hatyrlamak meselelerini ýören jogapkärçilikli hemde toplumlaryň esasy çemeleşilmelidir diýip döwlet başçylygymyz belledi. Bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýöňde goýulan möhüm wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip birden ugrady.
Ministrler Kabinetinin ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň guramagyny hoşalyk maksady geçirildi. Ol awaza milli syýahatçylyk zowlagyny üstünlükli geçirilen deňdeş galgat bolmadyk üstüp barýan döwletleriň ulaw ministrleriň derejesindäki halkara maksadyny aşandy. Hoşalyk maslahatyna edilen çykyşlarda forumyň ähmiýeti belenildi. Foruma gatnaşylan uly düzümi ýurdumyda uly hormat goýulýandygynyň, onuň uly ulgamyna ählimum hyzmatdaşy goşýan goşandynyň ikrar edilýändiginiň nobatdaky aýdyň suwtnamasyna urilip, häzir kuwata uly ulgamynyň eşiniň tutuş dünýä boýunça dekeldilýändigini nyktyp, halkara bileleşeniň çatlyk bilen maýy goýumlaryny, tehnologiýalar hemde tekniki kömegi gönükdirilmeligini we durnukly ulag üçin kuwatly putulandyrylmalygy belenilip, bu kömek ilkinci nobatda deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlara berilmeliler. Deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň hemde ösäşer döwletleriň ulag ara baglanşygyny öpçün etmek üçin döwrewap ulag düzümini döretmek boýunça ýere täzemleri durmuşa geçirmek wajypdygyny halkara maslahatyny aýratyn üns berildi diýip maslahatda belenildi. Çykyşlarda belenşäli ulag ulgamy dünýä hojalygynyň möhüm pudoklarynyň biri bolmak bilen önümçilik we ilaty ýerleşdirmekde oňyň geografik we düzümleýin öňe gidişliklere, zähmet öndürjüliginiň ýokarlanmagyna, ilatyň hal ýagdaýynyň hasam gowlanmagyna ýardam edýär. Uly gatnawlary ykdysadyýet üçin zerur bolan ulgamlaryň durnuklylygyň we ykdysat taýdan netijeleriniň esasy şerti bolup durýar. Doşy gatnaşylar hyzmatdaşyň bu görnüşiniň netijeli häsiýete eýedigini belläp, dialogy ýygydarly esasy dowam etmeň möhümdigini nykdylar. Hoşalyk maslahatynyň ahyryny şular ýaly halkara çärelen gurulmagyna döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarmyda alkyş hemde hoşalyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramoklaryny, halkymyzyň watansöýçilik, zähmetseýürlik, edermenlik häsiýetleri ýaşlamyza ýol ýörülgüdir atly maslahat geçirilip, ol Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň hemde Milli Geňeşiň meclisiniň başlygynyň döwlet serhet gullunyň ýanyky Harwy hukuk goraja edaralaryň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşmaklaryna hemde ol ýerde gulluk borjyny ýerine ýetirýän çağırış boýunça harby gullukçylar bilen bolan duşuklaryna bagyşlandy. Gahrman Arkadamyzyň akpata bermegine açylyp ulanmaga berilen medeni durmuş maksatly binalar garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň nurany keşfine öz bolşy uskun şaýy hemde ýurdumyzda gazanlayan ösüşleriň beýany urilýar. Bagtyar raýatlarymyza göwnüje hyzmat edýän Daşawur şpahanasy şolaryň biridir. Häzirki Tomus günlerini zähmet ruhsatyna çykan adamlar şpahanada ýokary derejede diňjalýarlar hemde saglygyny dikeldýärler. Daşawur şpahanasy ýylyň bütün dowamyna bagtyar raýatlarymyza göwnüje hyzmat edýär. Bu ýerde dünýäniň iň kämil saglygy goraşganda keseleriň öňüne alyş enjamlary oturdurly. Şunuň ýaly şpahanalaryň ýurdumyzda en şemeti bar. Daşawur şpahanasy özüniň ählamatlyklary bilen olaryň üstüne ýetirdi. 4,5 hektar meýdany eýleýän şpahananyň döwrewa binasy 3 gatdan ibarat bolup, ol döwrüň iň kämil lukmançylyk enjamlary üçin edilendir. Şpahanada esasy bejaş usullary 1250 metr çoňlukdan çykarylan 54-57 derejeli gazgynlykdaky mineral suw arkaly amal aşyrylýar. Bu ýerde saglyklaryny gowlandyrmak istek bildirýän adamlaryň hatalary barhartýar. Erke dowam edýän Tomus mögsümine zähmet ruhsatyna çykan durly kärdäki hemde durly ýaşdaky raýatlarymyz bu şpahanada diňjalýarlar. Şonuň bilen birlikde saglyklaryny keldýärler. Şpahananyň töweregine amatly şertleriň döredilen ýerleri adamlaryň diňjaşlarynyň has göwnüjay bolmagyny üpjün edýär. Şpahananyň esas artykmaçlygy bu ýerde saglygyny bejertmek hem diňjalmak üçin ähli şertleriň gözüne tutulanlygyny baratdyr. Bu orta adamlaryň şu ýere gelmäge bolan istekleriniň ýygydyly artmagyny üpjün edýär. Şpahananyň bejerşdygy ýer asty suwlaryň bölünş topar boýunça himiki düdümüň esas aýratynlyklaryna laýyklykda ýod bromly mineral suw hasaplanýar. Ol bolsa durly keselleri bejermäge hemde öňüne almaga gönükdirilen bejergileriň esasyny kesitleýär. Ýagny bir ýerde guragry, belagry, duz bogunlarynyň agyrlary, şeýle-de hereket dayanç ulgamlarynaky agyrlary, nerv, deri, demarş ýollarynaky agyrlaryny we başga da bir näçe keselleriň görnüşlerini bejermeklige dol mümkinçilikleri bar.
Şifahanada Gahraman Arkadağımyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly almy ensiklopedik kitabyna melhemlik häsiýeti beýan edilýän kelemli türkmen sehrasyna bitýän dermanyk ösümliklerden melhem şaýlaryň durly görnüşler taýýarlanyp adamlara ködürlenýär. Şifahananyň bezeriş bölümine parafin, azakrit hemde palçyk bilen bezeriş, magneterapiya hemde iňneler bilen bezeriş, ultra ýokary tolkunly tok bilen bezeriş, suwasy owqalama, dermanyk ösümliklerden taýýarlanýan erginler, suwasy oňurga çekeji enzam bilen bezeriş, şöhleli wanalar hemde beýleki bezeriş usullary amala asyrlýar. Oň üçin bir ýerde ornaşdyrylan kämil enzamlaryň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Şifahanada bir wada adamlaryň küýsü diň jalyp şifa tapyp bilýärler. Olara zerur bolan ähli şertler hemde mümkinçilikler döredilendir. Bir ýerde oturdulan enzamlaryň ählisi dünýäniň öňünde waji kampaniýalaryny öňürlen iň häzirki zaman häsiýetler bilen tapatlanýar. Şonuň üçin şifahananyň insan saglygyny gorap saklamakdaky keseleriň öňüne almakdaky hyzmatlary diýsem ular. Hormatly prezidentimiň ýurdumyda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünlük maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler häzir ýurdumyzda barha üstünliklere wetlenýär. Gazanylýan zähmet ýeňişlerine adamlaryň belent ruhy aýdyň duýulýar. Munyň öňünde güneşli ýalmazda adam maradaky aradanyň ähli zatdan ýokary goýulýanynyň netijesidir. Munyň öňünde döwletimizde öňe sürülýän işleriň halkymyz tarapyndan dolu gonulýanynyň sütnamasydyr. Şol ösüşler raýatlaryň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilen ösüşlerdir. Hawa bunda şol şifahanasy adamlaryň höwes bilen gelýän ýerine urly. Halkymyzda asuda awadan durmuşda ýaşadýan arka dagly serdarymyň adyna aýdylýan alkyşlylar ýürekleriň töründen çykýar. Bu osa halkyň arkadaly zamanasy ýerine da ýurdumyň bagtyar raýatlarynyň täze sepetleri tarap berk ynam bilen gadam urmaklaryna ýardam edýär. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Recepowa Gadalgul Taşaw şifahanasyna dinjan we hemde taglymdy keltmek üçin geldim. Berde ähli şertler döredilen hem güler lukmanlar var. Bizi güler karşıladılar, mehirli. Bu ýerde lukmanlar bir de gowy bejergi berýärler. Bu ýerde bejer almak üçin ähli şertler döredilen şeýle döwrep şifahanalary ähli welayatlarda gurulan hem raýatlarda inşalýarlar. Taglyklaryny dikeltýärler. Şeýle şifahanalary gurduryp beren Gahraman Arkadağymda köp sag bolsun, aýtýan sag bolsun. Ýurdumyzda adam taglyk hakyny aladalar ilkinji nobatda durýar. Şeýle aladalar üçin hormatly prezidentimize Arkadağly terdarymyza köp sag bolsun aýtýas. Can sag bolsun, ömrü uzak bolsun, işrowaç bolsun. Men Daşaw şäheriniň ýaşaýjysy Aynur Yusupowa. Ösüşli, özgörşli diýarymyzyň her bir gün toylara weslenýär, bayramlara weslenýär. Arkadaly serdarymyzyň, Gahraman Arkadağymyzyň saýasynda bugünkü günne ýurdumyzyň ykdysadyetine, medeniýetine, bilimde, saglykda uly ösüşlere, belen sepkitlere eýe bolýar. Gahraman Arkadağymyzyň, Arkadaly serdarymyzyň saýasynda biziň welayatlarymyzyň ähli künjeklerini, raýatlarymyzyň özleriniň saglyklaryny berkitmek üçin ähli amatly şertleri bolan şifahanalar hereket edýär. Arkadaly serdarymyz raýatlarymyzyň saglygyny ýurt baýlygyna deňeýär. Bizim zähmet ruhsadyna wagtymyz bir saglygymyzy berkitmek üçin geldik. Şifahanada lukmanlarymyzyň edýän hyzmatlary diýsem bir ýokary derejede öz bejergilerimizi almak üçin bir ähli şertler döredilen. Elbetde bulanmalsa hormatly prezidentimiziň Arkadaly serdarymyzyň öz il halky ýurdu barada edýän aladasydygynyň aýdyň misaly. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren, Arkadağymyzyň ak ýoly bilen aýdyň gelejege sary alyp barýan Arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar, janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan tutumly işleri elmidama üstünlüklere weslensin. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 23 awgustda saat 20-den 24 awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanışalım.
Balkan vilayetine adbulut hava ol günün ordon teleskontu 9-14 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 21-26 gradus, gündüzüne 30-35 gradus. Kenerik taraplarına orta 28-33 gradus mayl bolar. Ahal vilayetine açık hava olup Edinburgh günün ordon teleskontu 8-13 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 29-34 gradus mayl bolar. Mar vilayetine açık hava olup Edinburgh günün ordon teleskontu 9-14 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 29-34 gradus mayl bolar. Lewap vilayetine de açık hava olup Edinburgh günün ordon teleskontu 8-13 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayl bolar. Daşawr vilayetine adbulut hava olup Edinburgh günün ordon teleskontu 7-12 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 28-33 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hava olup Edinburgh günün ordon teleskontu 8-10 metre yetýän şemal uksar. Hava gecesine 16-18 gradus, gündüzüne 31-33 gradus mayl bolar. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 24-nä magnet hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edil vatandaşlar, Tomuz basynyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, basynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik, araççylyk tertip tüzümlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ileşir. Bular berja etseňiz, ýeriň istenik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerebilýär. Ýakly tüşerüň üzerine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun adamlar.